Meniň adym Erbolat. Men Oral şäherinden. Bu waka 2 ýyl ozal boldy. Şonda men ilkinji öýümi satyn aldym. Hurşowka diýip atlandyrylýan köne jaý. Awtomenzilden kän uzakda däldi. Bahasy şüpheli derejede arzan boldy. Ýöne oňa kän üns bermedim. Bagtym gelendir öýtdim. Öý dünýaly boş eken. Mebel ýok, eşikler ýok. Diňe koridorda uly aynaly köne bir şkaf galypdyr. Satýan adamlar bu ýerde özleriniň mamasynyň ýaşandygyny aýtdylar. Ady Zlat eken. Hemme zady göçürüp gidipdir. Diňe maşina sığmayan zatlar galypdyr. İlkinji gije rahat geçdi. Emma säher bilen kimdir biri kapyny gaty kakyp başlady. Diňe kakyş däl, döwük tükçek ýaly gaty. Men doňup kaldym. Diňledim, soň ýuwuşlyk bilen gelip gözden içeri seretdim. Hiç kim ýok, diýdim içimden. Belki serhoş goňşulardyr. 1 minutdan soň hemme zat dymyş boldy. Ýerden işe çykanymda şkafyň gapsynyň ýarym açykdygyny gördüm. Ýöne men onuň ýapykdygyna dogly ynanýadym. Ýeriň täsirdir öýtdim. Kän bir üns bermedim. Ertesi gün öýün golaýyndaky dukana girip gürrüň arasynda indi men 25-nji kwartirada ýaşaýandygymy aýtdym. Satyjy ilki hiç zat diýmedi. Soň bolsa ýuwuşlyk bilen ol ýerde öň Zlata diýen garry aýal ýaşaýardy. Adamlar oňa pal baktyrma, nazardan saplanma, massaga sorama gelýärdiler. Kä wagt bolsa dogaýda etýärdi. Üskü goňşusy bilen diňe dawa ederdi. Soňam ol goňşusy bütünlei göçüp gitdi. Şol wagtdan soň şu taýda bir hili geň zatlar bolýardy. Hopsuzlyk üçin bir doga jadyny açýançyn çağırmagy ýüregime döýdüm. Ol geldi, öýe göz aýlady, arasalyş desturlaryny geçirdi, ösümlik dumalary, üzärlik suw pişirdi we beýleki zatlar etdi. Ýöne aynanyň ýanyna baranda birdenke ýüzi agyryp gitdi. Desine tiz tamam etdi de gyssanýan ýaly kapydan çykyp barýarka diňe şeýle diýdi. Aynany gecelerine ýapyp goý, esas anam öýde ýeke bolanynda. Näme üçin? Käbir jady öý jyllar bilen işleýärler. Olar ölellerinde, jynlar ýer ýüzünde galýarlar. Olar rahat goýlarlarynda dymýarlar. Şol sözlerden soň ol gitdi. Hatda pul hem almady. Şol gije aynany düşük ýorgan bilen ýapdym. Emma ertesi gije pışyrdydan oýandym. Kimdir biri ören ýuwuş adam sesleri bilen gürleşýän ýaldy. Men pikir etdim, belki pencere ýapylmagyny galandyr diýip oýladym. Gidip barlamaga çykdym. Doňup kaldym. Aşkanyda garaňkyda kara kölegeler otyrdy. 2 ýa 3 adam ýaly. Ýüzleri ýokdy. Tüssä menzýärdi. Olar özara pışyrdaşýardylar. Meni görmediler. Men çyrany ýaktym we olar kara tüssä bolup uçdular. Pencereden çykyp gitdiler. Men tiz ýygnan şol gije öýden çykyp gaçdym. Şondan soň şol ýere dolanmadym. Ýarym ýyl geçenden soň kwartirany satdym. Satyn alan bakadamdan gaty arzan satdym. Täze eýelerine köp zat aýtmadym. Diňe şeýle diýdim. Bu ýerde öň käbir geň zatlar bolup geçýärdi. Aynany gijelerine ýapyp goýun. Eger gijelerine pışyrdy eşitseňiz otogdan çykmaň. Şondan bäri men hemişe aynalary gijelerine ýapyp goýýarym.